Haýsy erkek adamlar öz geline hemişe wepaly bolýarlar. Şonuňça man şo hakynda. Aslynda iki görnüşdäki erkek adamlar hiç gaçan öz geline ikilik edenoklar. Birinji gorkaklar. Hawa gorkaklar. Ýa belli derejede özge kişi bilen ýazyşan SMS-laňy, jaňlaňy, wideolaňy, suratlaryny gizlemek üçin sende batyr ýürek bolmaly. Tutulaýsaň näme diýip jogap berersiň? Ýa gelinim birden patypytyny ýygnap öýden kowup goýbererse men näme diýip ýaşamaly diýip gorkup ýaşaýan erkek adamlar öz gelinlerine ikilik edenaklar. Ikinji kellesi ýerinde adekwatny erkek adamlar. Il arasynda olara kelegi podkabuşnikler diýip bolar. Hawa. Ýöne olar aslında iň akylly erkek adamlar. Hawa belki olar owadan gelin ýa gyz görenlerine gurlaşasylaram ýa apşatsa desleram ýöne olar hemişe tereda goýarlar we maşgalasy iň agramly bölegi alýar. Şoň üçin aýalçyklaryny gowurýan üçin aýallaram elbetde öýde hemmerade taýýar edip goýa özüne seredýär. Hawa özüne seredýän üçin öz gelinini maşgalasyny saýlarlar. Olar pikir edýär. Maňa arsal döwlet nirden gele, maňa artykmaç pul nireden gele, we näme üçin gele? Men maşgalamy ösdürmeli, çagajyklama seretmeli. Köp erkek adamlar men geçenki wideoda aýdyşym bäli 5 manatlar köpeleni çagalary iýesi gelýän diýen zatlar alyp bermän. Başga gelýänlerine jaý maşina alyp berýärler we şoň üstü bilen özüniň awraýyny beýletdirler. Indi size şeýle sorag döwrak beler. Men özüme gowy seredýänem. Figuramam owadan 3 çaga döwrana meňzeşdäl. Ýöne erkek adamym şonda da başga kişä seretdi. Şonda nädip başaryp çykmaly? Nesip bolsa 24-üne we 26-syna Mars şäherine bagytly bolmagyň syry. Ana imенно şol meseleleri nädip üstün çykmaly, nädip başaryp çykmaly? Şo barada ýörede seminar geçiren gatnaşmak üçin direkde ýazdylar. We şu tema gyzykly bolan bolsa aşağıda kommentariýalaryňyza garaşýar. Umuman şeýlerak, indiki gyzykly wideolarda görüşýänçe hoş sag bolun.